Teresene. Reyip her akşam bize ne hili gözelliği soğut beriye. Onun bize, maňa, taňa bolan söýgüsi ne hili büyük. Bar zatı yaradan Hudaýmy? Oň meniň bilen işi ýoklu. Men oň üçin kim? Belki günäsiz ayal bolan bolsam, Hudaý meni gowy görür. Ýöne men günäsiz däldir. Rivka, onu 3 ýyllap taglimat beren wagtyny senem bolan bolsadyň. İsa taglimatam berdimi? Safira, Meryem bize o hakda gurrun versene. Hova bize ol barada gurrun versene. Bolýa, gurrun bererin. İçeri girelim. Onu biz ilki başından başlayar. İtaatın da hoş geldin. Yok. İsa'nın tarihini düşünmek için en başından başlamalı. Yazgı şeyle diye. İlki başta Hudaý yeri, ähli ösümlikleri, hayvanları, kuşları, deniz balıklarını yarattı. Topraktan adam ýasady. Ol onun içine ýaşaýyş demini üfledi. Ol onu adam diýip atlanyrdy. Hudaý adamyň eke bolmagy gowy däl. Oňa kömekçi de ýaradylyň diýdi. Hudaý adamyň gapyrgasyny alyp, ondan ayal ýasady. Ayal oňa baş bolmady ýaly. Hudaý Adam ata bile howeni, Hudaýyň ýanyny erem atly ajaýyp bagda ýaşapdyrlar. Bagda Hudaý olur bilen gatnaşykda bolupdyr. Ol ýerde ne jepa, ne dolum, ne de ölüm bolupdyr. Şonu Hudaý oňa, Adam, hem magaçlaryň meýwesinden iýip bilersiň. Ýöne, ýaxşylyk we ýamanlygy bilme agajynyň meýwesini iýmäň. Gulak asmasaňyz ölersiňiz, diýdi. Günleriň birinde şeytan howenäni allady. Ol meýwäni ýolup allady, onu diýişledi. Adam sana da dağıtıp görmek için berdi. Adam atadır howenäniň gelşiksizdigini etmedligi, erim bagynaky, öz aralarynaky, adamlar we Hudaý bilen aralarynaky sazlaşga bozdy. Hudaý ýeri näletledi. Erkek adam agyr zähmeti sede war edildi. Ayal bolsa ejir çekip çağı dogurmaly, adam sana boyun bolmaly boldy. Hudaý şeýlehem ayalyň tohmundan ýylanyň kellesini manjyratjak birine dünýä iňnerjekdigine söz berdi. Hudaýyň sazlaşygy we yaradan taatlaryň şöhratyny dikeltmek islenligi mukaddis kitapda aýdylýar. Hudaýyň maksadynyň bir bölegi Awraýyma açylypdyr. Awraýym Hudaýa jany teni bilen ananypdyr. Hudaý Awraýyma hem ol arkaly ähli halklara ak fata berjekdigini wada beripdir. Günleriň birinde Hudaý Awraýymy hinap görmekçi bolup, oňa öz ogluny gurban getirmekligi buyurdy. Awraýym şol olsa santy sajaksyz nesilleriň ähli halklara veriljek ak patalaryň bolmajagyny bilýärdi. Ýöne şonu da Hudaýa ananly we oňa tawin boldy. Hudaý, Awraýym, indi men sen wepalygyny bilýän, sen hatda söýgüli ogluňy da gaýgyrmadyň, diýdi.
Uğrayın şahaların içine duran kuzyny gördü. Ol onu alıp oğlunun yerine Hudaýa gurbanlyk berdi. Hut şu gurbanlyk hem Hudaýyň geljeki maksadyny öňünden görkezdi. Hudaýyň maksady näleti derbi dagyn edip, adamlar bilen Hudaýyň arasyndaky gatnaşyklary dikeltmekdi. Nasra şäherine çağalykdan 100 watly ýigit bilen adagly bolan bir gyýdy ýaşaýardy. Onuň ady Meryemdi. Rep sen bilenler, ol sana ak pata verdi. Korkma Meryem, sen Hudaýdan merhemet tapdın. Sen göwreli bolup bir oğul doğurarsyň. Onun adyna İsa dakarsın. Men durmuşa çykmadyk gyýdy ahyry. Bu nädip beýle bolup bilýär? Mukaddes ruh inerdi, seni Hudaýyň güýji gurşap alar. Senin göwräňde göterjek çağaňa Hudaýyň ogly diýler. Senin garynnaşyň bolan önülgesiz Elizabetam çağa doğurar. Ol häzir 6 aýlyk göwreli. Hudaýyň başarmajagy işi ýokdur. Men Rebbin gyrnagy. Goý hemme zat oň aýdysy ýaly bolsun. Meryem Elizabet'i görmäge gitdi. Elizabet. Meryem? Kıydım Meryem. Hakykatdanam. Sen ayarların arasında en bağıtlısısın. Sen çağağın bağıtlıdır. Mun ýaly bagtmaňa näme üçin berilike? Rebbimiň ejesi men ýanyma geleydi. Sen sesini eşden wadymy? Göwrämnäki çağa şatlykdan ýaňa gymylla berdi. Men Hudaýyma alkyşaýdýan. Halasýarym Hudaýa kalbym şatlanýar. Ol maňa öz hyzmatkaryna nazaryn saldy. Hemmeler meni bagtly aýal hasaplar. İsa Beytullahymda mal ýatagyna doguldy. Sebäbi garynnaşlarynyň otagyna Meryem bilen ýotuba ýer tapylmany. Perişteler jem bolup, onuň dogulanyna şatlanyp, aýdym aýtdylar. Çağany sünnet etmeli wagty gelende bolsa, oňa İsa, ýagny Hudaý halas edýär diýen ady takdylar. Meryem bilen ýotup ony ibadatxana Hudaýyň öňüne getirdiler. Bunu işlemde İsa'nın hemmeleri ýaly dälligini düşündüm. Periştene çyp İsa'nın Hudaýyň ogly diýip atlanyrdy. Ýöne gurun Hudaýyň aýal bilen gatnaşygy hakda däldir. Ol olary öz ýaradan zatlarynyň üstünden ihtiýar beripdir. Hudaý hemme zat edip bilýänler. Näme onynyň zokmy? İsa da edilsiz we men ýaly dogulupdy. Onuň doguluşy bir keramat bolupdy. Sebäbi ol ýöne bir adam däldi. Kovediň, çünki Hudaýyň padşalygy ýakynlaşdy. Elizabet'in ogly Yahya çokunurjy, Ýordan derýasyna adamlary çokunuryp ýörke, Hudaý onuň üstü bile gürledi. Men size suw bilen çokunurýan.
Emma menden has güýçli biri geler. Men onun çarığının bağını çelmäge de murat etdälerin. O sizi mukaddes ruh hem ot bilen çokundurar. On küreği elindedir. Ol harman yerini tüpürüp buğdayı amlarına yüzürür. Hamanı olsa tendez otla yakar. Mukaddes ruh hem gökden inen kepderi görünüşünde İsa'nın egnine gonly. Gökden gelen sesem, sen meniň söýgüli oglumsyň, men senden köp razydyryň, diýdi. İsa çokunurlandan soň wagt etmäge gitdi. İsaň berýän taglymaty oň ygtyýaryny suwut edýärdi. Bu Meryem'in oğlu değil mi? Hawa şol, ýuwaşrak bolun. Rebbin ruhu maňa seňni. Çünki ol meni garyplara hoş habar wagt etmäge, esirlere azatlygy, körlere gözleriniň açyljagyny, edilenleri halas etjegini, Rebbin ajaýyp gününiň gelenini habar bermäge mesih etdi. Ol gowul atlar aýdýar. Siziň eşiden şol ýazgyňyz şu wagt berjaý boldy. Yazgı berjaý boldy. Bu atlan hemmesini diňe Mesih berjaý etdiler. Nerden bileli? Oň sözleri hayran galyrýardy. Görkezýän gudratlary bolsa, anam döredýärdi. Ine şu. Yine de şolla. Bu kim? Nasralı belli mi oğlum? İsa. Salam. Salam. Nire gelýän? Ýüzüňe gaýt. Muallim, ona yakınlaşma. Ona bir elek seyretsen mırdar bolarsyň. Meryem. Nasralı İsa, sana näme gerek? Sen kimdiňi bilýäs? Sen Hudaýdan gelensiň. Rahatlanın. Jin arwahlar. Bu ayarlan çıkıp yok bolan. Ol öläýdi. Olan öldüreydi. Elinde ýürjek bolýarmy? Yok, mukaddes adam beyletmez. Meryem. Ibrahim'in kıydı. Ol sağalaydı. O diri. Nehir guduruk. Bu kimke? Hatta ruhlara maňa boyun bolýarlar. Bu gudrat. Bu gudrat. Näde beýle bolup biler? Sağ ol. Sağ ol.
Minnettar. Sağ ol. Şol günden başlar men İsa'nın ýygyna düşdüm. Oň tawşyryklaryny berja edip başladym. Men köp ýyllap utanç içinde ýaşadym. Ýöne İsa maňa at awraýymy gaýtaryp berdi. Oň güýji mennäki arwahlary kowdy. Eýjejigim. Sapfira. Dina, sen İsa'ň sözlerini eşitdiň, gudratlaryny gördüň. Hawa, ine men näme üçin oň hatyrasyny hemme zat taşladym. Muň ýalydan diňe men ýeki özüm däl. Biziň aşlygymyz hem ruhy, hem fiziki taýdanly. Biz özümizi Hudaýa tarap alyp barýan ýoly görkezjek adama garaşýardyk. Çykkansyz ýagdaýly bolan görüş ýyllary bizi umytdan mahrum etdi. Şoň üçin İsa baran ýerine adamlary şol umyty gaýtaryp berýärdi. Bu kim? Bir ýaşy. Ol bir tulaýalyň ýekeçe perdenni. Ýaşygy tur. Aramızda bir beýik diýenler peýda bolupdy. Hudaý öz halkyny halat etmäge gelipdir. Eger özüňizi süýýänleri süýýän bolsaňyz, näme syýlaňyz bolar? Çünki günäkärler hem diňe özlerini süýýänleri süýýänler. Eger diňe özüňize ýagşylyk edýänlere ýagşylyk edýän bolsaňyz, näme syýlaňyz bolar? Çünki günäkärler hem şuň ýaly edýänler. Ol oňa elinde girýärmi? O nädip oň bile gürleşip bilýär? Bir haya. Yok. Düşmanlarınızı söyün ve olara ýagşylyk edin. Hemişe kardy berin. Şeýseňiz, syýlaňyz gaty uly bolar. Hem Hudaýyň çağalary bolarsyňyz. Çünki ol gadyr bilmezleri de, erwetleri de rehimlidir. Ataňyzyň rehimli bolşy ýaly rehimnar bolun. Hudaýyň hatda iň günäkär adamlary da söýýänligini, olaryň halat edilmäge we Hudaýyň suretine gaýtaryp getirilmäge nätäçliklerini İsa aýdýardy. Ýüzýyllyklaryň dowamyny däpde sorlaryny ýegirenip gelen ýat adamlarymyzy şeýli arzalap, söýüp bolýanlygyny biz bilmeýärdik. Halanılmayan bu ayal kimke? O Samaryalı ayal, düşlüklüdür ha. Bolya gideli. Biz imit almalı. Bizim muallim araşyar ahiren. Maňa içeri ýaly suw berermiň? Sen Yehuda ahyry. Men bolsa Samaryaly. Sen nädip suw sorap bilýän? Eger sen Hudaýyň näme berip bilýänligini, kimiň özüňden suw dileýänligini bilýän bolsaň, özüň ondan suw sorardyň. Ol hem sana diýerlik suwny bererdi. Mugallim,
Sen suw çeker ýaly gabyňam ýok. Guýy bolsa çuň. Sen suw nerden aljak? Bize bu guýyny atamyz Ýakup berdi. Oň özi çağalar sürüler şu ýerden suw içipdirler. Sen näme Ýakupdan ulymy? Bu suwdan içen ýene de suw sar. Ýöne meň berjek suwumdan içen adam hiç haçan suw samaz. Ol suw özüni içenler üçin baqy ýaşaýyşyň çeşmesidir. Mugallim, gaýdyp suw samaz ýaly. Şu guýynyň ýanyna gelmez ýaly. Şo suwdan maňa da bersene. Git de äriňi çağıryp gel. Men ärim ýok. Ärim ýok diýip sen dogry aýtdyň. Sen 5 äriň bolupdy. Ýöne häzirki ýaşaşyp ýöreniň sen äriň näl? Sen bunu dogry aýtdyň. Mugallim, görýän wele sen peýgamber ýalyla. Men ata-babalam şu dagda secde edipdirler. Siz Yehudiler bolsa Hudaýa secde edilýän ýer Ýerusalimde diýersiňiz. Maňa ynanay. Wagt geler ne bu dagda, ne de Ýerusalimde Hudaýa secde edersiňiz. Siz kime secde edýäniňizi bilmeýärsiňiz. Atanyň münasip bolşy ýaly. Oňa hakyky secde edýänler. Ruhda we hakykatda secde etjek wagty geler. Şol wagt eýem geldi. Hudaý ruhdur. Şoň üçin hem oňa secde edýänler ruhda we hakykatda secde etmelidirler. Anha şolay ýaly. O nädip oň bilen gürleşip bilýär? Ol onuň kimdigini bilýär. Men bilýän, bize Mesihiň geljegini. Şonno ol bize hemme zady habar berer. Howa, şol men. Gelin, men durmuşunda bolan zatlaryň hemmesini bilýän adam baryp görüň. Gelin. Ol Mesih mike? Mesih? Mesih? Wada edilen peýgamber bolup bilmez. Gelin, görüň. Gelin de. Mugallim, al bir azajyk garwan. Menne sizin bilmeýän iýmetiňiz bar. Oňa ýer ýaldat getirip beräýdilermi-ke? Men iýmetim özümi bereniň erkini berjaý etmekdir we onuň işini gutarmakdyr. Meydanlara seyredin. Olar agaryp oraga gelipdir. Neçe adam gelýär? Samaryalılar üçin hem hoş habar. Adamlar İsa'ň ýanyna gelip, oň öz ýanlaryna galmagyny we öwit nesihat bermegini haýyş etdiler. Biz o ýerde 2 gün bolduk. Şonda köp Samariýalılar oňa iman etdiler. Haýsyňyz alad edip, boýuňyzy jinnek ýaljak ösürüp bilýäňiz. Ujypsyzja zady da edip bilmeýän bolsaňyz, näme üçin başga zatlaryň aladasyny edýäňiz? Liliýalara seyredin. Olar nähili ösýärler. Olar zähmet çekmeýärler, ýüpem egirmeýärler. Süleyman hem öz şöhraty üçin olar ýaly giyinmänler. Eger Hudaý ertesi oda atyljak meydan otlaryny şeýle geyindirýän bolsa, sizi de geyindirer. Ey imany adlar. Ya Rab, biziň imanymyzy köpelt. Eger sizde garçysaň tohum ýaljak imanyňyz bolup, şol duran incire.
Yerinden gozganna deňde geç diýseňiz, ol size kulak asar. Azgınlığa düşmezlik mümkin näler. Ýöne şol azgınlygy alyp barýanyň daat gününe, oňşu çağalyň birini azdırandan boynunu degirmen aşyna asyp deňde oklanany gowalardy. Hudaýyň paçalygy näme meňdeýär? Garçy ise tohumunu meňdeýär. Bir adam garçy ise tohumunu alyp öz ýerine ekýär. Ol ulolup ullokan agaç bolýar. Göğün kuşlary hem oň şahalaryna gidilenýär. Oň näme arada gurrun edýänine düşünemin. Siz näme bu salgyt ýygnayjylardyr günäkärler bile iýiçýäňiz. Lukmana sağlar däller, sırkawlar mätäçdir. Men dogry adamlary däller, günärleri towa çağırmagy geldim. Oň eşiginiň etegini elimi degirsem. Şpalardım. Kim maňa elini egerdi? Kimdir biri maňa elini egerdi? Men özümden güýjüň çykanyny duýdum. Ben elimi devirdim. 12 ýylyň içidir. Kan akmadan ejir çeker. Lukmanlar elimdeki teriştelerimin baryny sarp etdim. Men sana elimi degirin wadymy? Şüphalym. Kızım, seni imanın halas etti. Bar, sağamam git. Minnettar. Oňa gyýdym diýdimi? Hawa, biziň kanunumyza göre ol aýal 12 ýyllap arasa däl ahyry. İsa oň maskaraçylygyny örtde awraýyny aýtyryp berdi. Garaz nämeň? İsan güýjünüňmi? Ýa-da duýgudaşlygynyň şipa berýänligini men bilmedim. Korkma ey kiçijik süri. Çünkü ataňyz paçalygy size bermäge razy boldy. Emläňizi satyňla sadaka beriň. Özüňde göklerde könülmeýän kiseler we tükenmeýän hazyna taýýarlan. Ol ýere ogry goloýlaşýan näler, güýe de deýýän näler. Hazinaňyz nirede bolsa, ýüregiňiz hem şol ýerde bolar. Ey zenan, sen öz keseliňden sagalýan. Seredin o sagally. Kudret. Seredin o sagally. Geliňle seredin. Ýene dowr Kudret. Hudaý şöhret. 18 ýyl. Muallim, Hudaý seni öz penasynda saklasyn. İşler ýaly altyn berilipdir. Şipa almak üçin sabat günü däldi. Şo günlüň birinde gelin. Ey iki yüzlüler,
Sizin her biriňiz sabat güni malyňyzyň ýüpüni çözüp, onu soýakmaga äkitmeýärmisiňiz? Öwraýmyň şu gyzyny şeytan eýem 18 ýyl bäri dank goýupdyr. Näme onu sabat gün derdinden gutarmak bolmaýarmy? Oğlum, dinle, bu ayar zınağın üstünde tutuldu. Musa kanununa bunun yağları da aşlap öldürmek buyuruyor. Hova! Onu öldürmeli! Onu öldürmeli! Onu öldürmeli! Bunu da aşlamalı! Sen ne mi diyen? Oğlum, benim 2 tane şahidim adam var. Bu ayarın ne mi ceza vereli? Sizin haysiýiňiz günäsiz bolsaňyz, bu ayarla daşy ilki şol atsyn. Zenan, olar nirede? Seni ayıplayanlar nirede? Hiç kimim yok. Menem seni ayıplamak. Bar, kaydıp günah etme. Kalkı meni götüreydi. Yalan boyunma min, ne görüyorsun mu? Men İsa'nı görýän. Kanunu inkar ediyor. Bir dayhan ekin ekmeğe çıkıptır. Savat gününü bozuyor. Günahkarlar bilen dostlaşıyor. Eger şu gidişine yol versek, onu hemme yoluna iman eder. O sebepli reyimliler gelip, bizim ibadat kanamızı buyuran eder. İsa'ny dodaga düşürmek olara başartmady. Emma olar näme etmeli bolsa da edip, oňuňuna böwet bolmagy yüreklerine düwdiler. Şeýdip olar şägirtliň arasyndan bir dönük tapdylar. İsa şägirtlerini alıp Zeytun dağına doğa etmäge gitdi. Şo gece İsa çenden aşa hasrat çekdi. Siz näme uklap ýatyrsyňyz? Turun. Finaga düşmedi ýaly doğa edin. Yuda. Oşamak bile insan oğluna hainlik edýämiň. Yarep, kılıçlalı mı? Erik gelin, olar tutun. Saklanın, bes edin.
Bir garakçyny gözleýän ýaly gylyçly naýdaly gelipdiňiz. Men sizin bile her gün ibadathanada bolýardym. Şonda siz maňa el gallyrmadyňyz. Tümlügün höküm sürmeli günnüň geleni üçin häzir sizin wagtyňyz geldi. Tutsamedim. Oňa öz dosty haýnyk etdimi? Olaň şägirdimidi? Bizim hemmemiz onu gowy tanaýardyk we ynanýardyk. Gözüňiz aýraýma. Şo gece garawallaryň üstünden güllüler. Seni kim urdy? Welilik etdi. Indi seni kim urar? Saklanın. Saklanın diye. Onu maslahat alıp gelin. Aýtsana, diýmekden Mesih mi? Aýtsama, siz inanmarsaňyz. Eger sorasam, jogap bermersiňiz. Mundan beýlek insan ogly gudraty güýçlüğiniň sağ tarapynda oturar. Diýmek, sen Hudaýyň ogulla. Menligimi sen aýdyp dursaň ha. Ol Hudaýa dil ýetirýär. Bize başga şaýat. Siz ol Hudaýa dil ýetirende eşitdiňiz. Biz onun öz alnından eşitdik. Ölüme münasip. Onu Pilatusyň ýanyna alyp bararsy. Onu bekidin. Şeýdip onu Rim hökümdary Pilatusyň ýanyna alyp gitdiler. Zalim Pilatus eýýän müňlerçe adamy haza çüýlemäge höküm edipdi. Muň ýaly ir gelip siz menden näme isleýäňiz? Adam halka azdyrýar. Ol bütün Yahudada gozgalanyňy çagyrýar. Ol günäli. Kaysara salygy tölemegi gadagan edýär. Özüni hem Mesih, hem padşah diýip yglan edýär. Padşah? Sen Yahudan padşahsy? Özüň aýdýan. Kaysardan başga padşahymyz ýok. Kanunumuz boýunça ol ölmelidir. Sebäbi ol özüni Hudaýyň ogly diýip atlandyrýar. Men munna ölüme münasip günä tapmadım. Men munu kamçylap, kowuk goýbermegi buýurýan. Eger onu boşadaýsyň, onu Kaysara dost dälsin. Onu haza çüýle. Sen onu kamçyla. Özüni padşah saýan adam Kaysaryň düşmanydyr. Sen näme garaşýar? Onu äkidin. Onu öldürün. Haça çüýleň. Onu haza çüýle. Ayrılın! Ondan taşla!
Atam, olan günahsini geç. Näme diýenini özlerem bilen ok. Ver, sen Mesih bolsaň özüňem bilem alas et. Sen Hudaýdan gorkaň okmy? Ol hiç ýyly günah etmese de biziň ýaly jeda aldy. Ya Rab, cennete baranda menem ýatla. Söz berýän. Şu gün men bilen bile cennette bolarsyň. Günnüýüň günertany älim jakyn 3 sagatlap garalyp durdy. Atam. Ruhumy sen eline berýän. Ey Hudaý, bu adam hakykatdan hem Hudaýyň ogly eken. Şo ýerde İsa'nyň höküm edilmegine gatnaşmadyk. Maslahatyň dogruçul bir agdasy bardy. Onuň ady Arimatiýaly Ýusupdy. Ol sabat günü başlanýança İsa'nyň cesedini jaýlamagy Pilatusdan ruhsat aldy. Bizi bağışla. Biz Rabbimiziň cesediniň izinden gelýär. Elbette. Yönü tizrek bolun. Sabat günü yetip gelýär. Ol näme üçin öldürilmeli? Eger ol Hudaýdan ýelenmärdi, ona näme üçin öýden öldürmäge ruhsat berdi? Menem edil şo soragy beripdim. İsan gara güýçlüň üstünde maqtyary bardy. Hatta ölüler omaňa boyun bolýadylar. Näme üçin ol özü üçin iştat etmedike? Men oň ýanyna 3 ýyllap boldum. Meniň Mesih digine inanýadym. Inede ol öldü. Men nereye gitmeli? Niye hili kaygılı vaka? Ýöne, şöhratly netijesi bile. Biz Rabbiň cesedini ýaglamak üçin 3-nji gün elimizde müş kanwarytly ýaglary alyp gawryň ýanyna bardyk. Feredin daş aýrylypdyr.
Petrus, Yakup, Yahya, kulağı Gavran ağzının akıdaş ayrıttır. Biz o yere girdik, yöne Rabbin cesedi yok eken. Kimdir bir Rabbin cesedini alıp gidipdir? O nere koyullarını bilem yok. Näme? Rabbin cesedi yitipdir. Barıngda, özüňiz hem göräýin. Petrus gawra girip çıkan soň beýleki şägirtleň ýanyna gitdi. Ýöne men hiç taýda düşünmän zar aglap ol ýerde galdym. Onu eskerler. Ya fariseyler edenler. Olar hatta o aradaky atlamany yok etmege yüreklerine töwenler. Ey naçar, nem üçün ağlayan? Rabbimin cesedi yetipdir. Onu nire koyullarını bilemok. Ey naçar, näme üçin ağlayan? Sen bu yerden kimi gözleýän? Cenab, eger sen onu alan bolsaň, onun cesedini nirde goýanyňy aýt. Men oň ýanyna gitjek. Meryem. Muallim. Maňa eliňi degirme. Sebäbi men entäk atamyň ýanyna baramok. Ya Rab, sen direk enin. Barda, muny dogonlanmaýt. Sen bizi unutmansın. Hudaý bizi terk etmändir. Olary aýt. Men Rabbi gördüm. Men Mesih'i gördüm. Ol ölümden nirellimi? Hawa. Nädip? Ol ölümden güýçlidir. Onu näme üçin ölmeli? Ölümü yeňmek üçin. O gün men bir wada hemme zada düşünmedim. Ýöne ýitabyda köp gedek görünýär. We taglimat berdi. İsa gelmedinden bir näçe ýüdýärlikler öňünden Peýgamberler Mesihiň çekjek jepalary barady welilik edipdirler. İşaýa biziň günälerimiz üçin oň beden deşildi. Bize parahatlyk getirmek üçin ol jepa çekdi. Biz oň ýaralar arkaly şifa tapdyk diýe. Musa Peýgamber Ağaçtan atılan islenlik kişi Hudaý tarapyndan lagnatlananlar diýipdir. İsa haçda biziň günä lagnatlarymyzy we ölümi öz üstüne aldy. Oň ölümi we dirilmesi bizi erwetligiň gannallaryndan, tömlegiň we gorkuýynyň häkimliginden hem utançdan azat etdi. Şeýdip Hudaýyň ýer ýüzündäki hem adamlaryň öz akpatasyny aljakdygy barada owraýma beren wadasy ýerine ýetdi. Hemme adamlar? Ayallarymmy? İsa meni owraýmyň gyýdy diýip atlanyrdy. Henem oň üçin gymmatlysyň. Henem gan akmasy bolan ayal we men ýaly.
ak pata münasiptin. Inni hiç kime utunç içinne ýa-da gorkuda ýaşamak gerek gel. Hudaý bizi görýän ýa-da eşidýän däldir öýdüp gorkmagam gerek gel. İsa öýdi hakda şey diýdi. Rebbin ruhu maňa siňni. Çünki ol meni garyplara hoş habar wagt etmäge, esirlere azatlygy, körlere gözleriniň açyljagyny, edilenleri halas etjegini, Rebbin ajaýyp gününiň gelenini habar bermäge meshetdi. İsa himmeleri, hatta arası hasaplanılmayan kesel ayarları da elini koyup şapa veriyedi. Ol çağaları, erkekleri, ayarları, bayları, garipları, doğru adamları ve günahkarları talaymat hem özlerinin mertebelerini kaydıp verdi. İsa adamlara şapa verdi. Arvaq cınları kovdu. Özüne onanyaların hemmetini şeytanın kannallarından halat etti. Şeydip ol hemme ruhlarının üstünün ihtiyarının bardığını görkezdi. İsa adamları ölümlenim diriltti. Şeydip özünün ölüm üstünün ihtiyarının bardığını görkezdi. Şeytan bilen kara güýçler Galgotadaki haçda yeňiş kazananlygyny ynamly bolsalar da, İsa yamanlığın ve ölümün häkimligini ayaklar astyna baskalap, ölümden dirildi. Diýmek ol Mesihde. Aha. İsaň eden zatlaryny diňe Hudaýyň wagt eden Mesih edip biler. Biziň anamyzy we söýgüýmizi diňe rehimil, duýgudyş, gudraty güýçli Mesih münasipdir. Hudaý dünýäni yaradanyny, erkegi we aýaly öz huduryna ýaşaýaka, şatlygyny paýlaşmak üçin yaratdy. Oň maksady şeýledi. Ýöne biz oňa inanmadyk, tagşyryklaryna boyun bolmadyk. Bu utançda hereket bedi. Hudaýdan aýra saldy. Erkek bilen aýal hem bir-birinden daşlaşdy. Bizim diýen etmezlikde ýaşamagymyzy dowam etdirýär. Ýazgyda günah etmedik adam ýok diýilýär. Günahnyň netijesi ölüm we Hudaýdan aýra düşmekdir. Ýöne biziň Hudaýyň söýgüsini bilmän, maskaraçylykda we gorkuda ýaşamagymyzy ol islemedi. Abraham oğlunun deregini Hudaýyň guzy berşi ýaly. Ol İsany biziň deregimizi ölmek üçin berdi. İsaň durmuşy, ölümi we ölümden dirilmesi, oň ýyzyny eýerenleriň Hudaý bilen ýetiren ara gatnaşygyny dekeltdi. Kudraty güýçli Hudaý bilen bolan bu bir gatnaşygy hatda ölümmüz hem ödüp bilmez. Garakçy haçly ölüp barýaka İsa iman edip, halasgaryň şu gün men bile jennetde bolarsyň diýen sözlerini eşitdi. İsa halasgardygyna iman etmek bile biz ebedi jezadan gutulýar we Hudaý bilen baky ýaşaýar. Nädip? İmany oň ýyzyna eýermek bile. Ol men ýalyny kabul edermi? Meryem kimid muňa mysallarys. Kabul ediljegimi nädip bilermi? Oňa iman et. Dilek et. Oň bile gürleş. Gökdäki atam, sen mukaddes hem dogrusun. Söýgüň üçin saňa minnetdar. Men teň öňünde günäkärdirin. İsa Mesihim dünýä gelip utanç we günä lagnatyny goýran eden üçin, oň men deregime ölen üçin minnetdar. Men öz halasgarymyň ýyzyna eýermek isleýän. Meni bagyşlap kabul edeniň üçin minnetdar. Amin. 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 Minnetdar. Minnetdar. İsa goýulan men sesimi eşder.
Men olary tanayan. Olar men ýyzyma düşerler diýdi. Rivka, İsa seni tanaya. Ol seni söýýär. Bu Hudaý bilen baky gatnaşyklaryň başlangıçydyr. Onu ýakyndan tanamak we oňa bil baglamak bile gatnaşyk berkär. Oňa anan. Biz oň sözi boýunça ýaşamak bilen ösýäs. İmanyny dilek etmek bile. Ara gatnaşykda hem ösýäs. İsaň şu sözlerini ýatda saklamak bile başgalary halasgar hakda gurrun berer. Hudaý size ak pata bersin. Yerde gökte ählak ýytyýarym maňa berildi. Şoň üçin gidinle hemme milletleri şägir dedin. Olary ata, ogul we mukaddes ruhun ady bile çokundyryň. Size tawşyran bar zatlamy berja etmegi olara öwredin. Men dünýäniň soňuny çenli siziň bilenlerin. Amin.